İran we Russiýa transhazar gaz geçirji taslamasyna garşy çykýar. Türkmenistanyň Awazan milli syýahatçylyk zolawyna geçirilen birinji Hazar ykdysady forumuny eden çykyşlaryna Iranyň wekilleri transhazar gaz geçirji taslamalaryna öýülleriniň garşy çykýanlyklaryny aýtdy. Bu barada The Associated Press habar agentligi 12-nji awgustda Türkmenmaşydan habar berdi. Forumny eden çykyşyny Iranyň milli newit kompaniýasynyň wekili Behruz Namdary Iranyň transhazar gaz geçirji taslamasyna garşy çykýanlygyny aýtdy. İran islenik transhazar gaz geçirjisine garşydyr. Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşy daşky gurşawa ören agyr ziýan ýetirer diýip Associated Press Namdarynyň sözlerini sitirledi. Associated Press Iranyň vice-prezidenti Eşak Jahangiriň forumna eden çykyşyna bu taslama içkiň salgylanman iki uçlu çykyş edenligini habar berýär. Jahangiri Hazara değişli bolmadyk ýurtlaryň regionyň işlerine gatyşmaly däldigini öňe sürdi. Ýewropa Birleşigi we Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň tebii gazynyň günwatar ýurtlaryna iýerilmegini goldap çykyş edip gelýär. Şu ýylyň martyna Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa Nowruz bayramy münasibetli ýeberen gutlaw hatyna geljekde Türkmenistanyň tebii gazyny günwatar ugur boýunça eksport etmegine özüniň ynanýanlygyny beýan edipdi. Russiýanyň hökümet başlygy Dmitri Medvedew 12-nji awgustda geçirilen birinji Hazar ykdysady forumuny eden çykyşyny Russiýanyň ýakyn wagtlarda Kaspy konwensiýasyny ratifikasiýa etjekdigini ma'lum etdi. Russiýa we Iran Hazar ýaky döwletleriniň geçen ýyl gol çeken Kaspy konwensiýasyny heni ratifikasiýa etmän gelýär.